Abadada diýinçalýanlar Aşgabatda gaýdyp gelenlerinden soň 3 hepdelik karantinde bolmaly edildi. Bu arada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky birnäçe çeşmeti habar berdi. Bu aralykda COVID-19 karantin zowlaklarynda adamlar elkenç ýagdaýda saklanýarlar. Ýurtda bolsa keselçiligiň täze tolkuny göredi. Keselleýänleriň köpüsine dümew we pnewmoniýa diýilip diagnoz goýulýar. Türkmenistanyň ýaşaýjylary Hazar deňiziniň kenaryndaky Milli Diň Jalyş zowlagynda diňç alanlaryndan soň 21 günläp izolýasiýada galmaga mejbur boldular. Azatlyň birnäçe habarçysynyň hem çeşmetiniň habar bermegine görä bu talap diňç alýanlara koronawirusa garşy tanzym edilýändigine garamazdan Abadadaky we Türkmenbaşydaky diň jalyş öýlerine hem şifahanalaryna baranlaryň hemmetine degişli bolup durýar. Abadada diň jalmak üçin öňünden koronawirusa garşy waksina etdirmek zerur şertdir. Abada zowlagynda tombus diň jalmak üçin COVID-19-a garşy hökmany waksina etdirmek talaby 14-nji maýda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Balkan vilayetinde geçiren hökümet maslahatynda öňe sürilipdi. Häzirki wagtda ýurdun häkimetleri raýatlary diňç alandan soň karantina salmak baradaky täze talabyny resmi taýdan düşündirmeýärler. Täze talap COVID-19 barada adatdan daşary ýagdaýlar boýunça toparyň 18-nji iýunda geçirilen mejlisinden soň ýüze çykdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä, şol ýygnakda ýurdun raýatlarynyň howpsuzlygyny bütün etmek meseleleri ara alınıp maslahatlaşylypdyr we COVID-19 pandemiýasyna garşy göreşmek üçin ileri tutulýan meseleler kesgitlenipdir. Şol bir aksyň özünde Türkmenistan koronavirus keseliniň ýekejede ýagdaýyny şu çaka çenli resmi derejede ikrar etmedi. Emma şol maslahatyň ideýany Aşgabatda karantin çäreleriniň ýerine ýetirilişine gözegçilik güýçlendirildi. Indi bolsa diňç alýanlar Abadadan Aşgabat şäherine gaýdyp gelenlerinde 21 günlük karantinde şol sanda çoğunudaky karantin zowlagynda bolmaly edildi. Şol bir aksyň özünde diňç alýanlar saglyk işgärlerine para vermek bilen hökmany karantinden sapyp bilýärler diýip Saglyk saklaýyş edaralaryndäki çeşmeler Azatlyň habarçylaryna gurrun berdi. Diň jalyanlar indi näme üçin Abada diň jalmaga gidýändiklerine ökünýärler. Pul tölendi, sanjym edildi, indi bolsa 21 günläp karantin edilýär diýip täze talap bilen ýüzüýüz bolan söhbetdeşleriň biri Azatlyň habarçylaryna aýtdy. Bir ay öň ýurdun häkimetleri raýatlaryň şifahanalaryda we diň jalyş öýlerinde diňç almak üçin goramaçylykly kampaniýa alyp bardylar. Hususan da büdjet işgärleri ýol başçylaryň batyş astynda Abada ýollanma satyn almaga mejbur boldular. Döwlet habar beriş servisteleri may aýynyň ahyryna çenli Abadada diň almak üçin 2257 ýollanmanyň satylandygyny habar berdiler. Şol bir aksyň özünde köpler ulag çäklendirmeleri bilen baglanyşykly kynçylyklara duçar boldular. Azatlyň habarçylary hususan da Liwap vilayetinde uçarlaryň, otlullaryň we awtobuslaryň getmezçiligi sebäpli Abadada diň almak üçin ýollanma satyn alan ýaşaýjylaryň milli kurort zowlagyna baryp bilmeýändiklerini habar berdiler. Bu aralykda Türkmenistanda karantin zowlaklarynda elken şertler saklanýar. 21-nji iýunda Azatlyga Balkanawadyň golaýyndaky karantin zonasyndaky käbir ýagdaýlar barada mälim boldy. Bu ýere hususan da 16-njy iýunda Türkiýeden Türkmenistana getirilen ýolagçylar yerleşdirildi. Karantina salynan adamlara we olaryň garyndaşlaryna zowlagyň yerleşýän ýeri barada anyk maglumat berilmedi. Ilki bilen asla iýmitlendirmediler. Indi naharlýarlar ýöne ol nahary iýmek mümkin däl. İçmek üçin berilýän suw iýsli, içmek mümkin däl. Ýuwunmak üçin hem suw ýok. Bu hakyky konslager diýip çeşmeleriň biri anonim şertde habar berdi. Onuň sözlerine görä adamlar azyk we suw satyn almagy taýin ýöne olara beýle mümkinçilik berilmeýär. 10 ýylyklaryň dowamında ýurdun häkimetleri Irata ýurtdaky keselçilik barada umumy statistikany bermän gelýär. Ýurdun medeniýeti saglyk problemalary beýan etmeýär. Şol bir aksyň özünde häkimetler Iratdan edilýän talaplaryny iýdi-giderli güýçlendirýärler. Esasanam koronawirusyň dünýä ýaýramagynyň fonunda. Gararsy Türkmen News neşriniň habaryna görä may-iýun aýlarynda Tomsun ıssyk howasynyň gelmegi bilen türkmen lukmanlarynyň dümew ýa-da pnewmoniýa diýip görkezilýän diagnozlary goýmagy Aşgabatda ýygy-ýygydan ýüze çykdy. Aslında bu koronawirusyň 3-nji tolkunundan başga zat däl ýaly. Birinjisi geçen ýylyň Tomsunyň başynda we ortasynda, ikincisi dekabr aýyndan şu ýylyň fevral aýyna çenli ýüze çykdy diýip neşir öz maglumat